Pygamber aleýhissalatu wessalam zekady bermeklik barada şeýle diýipdir eziz jemagat. Ez-zekatu kantarahul kantaratul islami. Huşur zekat yslamyň köprüsidir. Huşur bermekligem, o zekat bermekligem yslam dininiň köprüsidir diýipdir. Indi köpri diýýän haçan gerek bolýar eziz jemagat? Bir ýerden geçjek bolýar, öňünde suw bar, şo ýapdan geçmeklik üçin. Bu taýda köpri diýip kast edýäni Jennete girjek bolsaň, jennetden öň dowzah bar, dowzahyň üstünden geçmeklik üçin köpri gerek. Zekatly adam şol köprüden geçip biler, zekatsyz adam geçip bilmez diýipdir. Onuň üçin ýene-de Pygamber aleýhissalatu wesselam aýdýar, Iza addeýte zekate malike fekad kadaýte ma aleýke. Zekadyňy berdiň, boýnuňdaky borjuňy aýyrdyň diýipdir Pygamber aleýhissalatu wesselam. Ýene hadys şerifinde aýdýar, Ve izâ eddeyte zekâte mâlike fekad ezhebte anke şerrehu. Malyň zekadyny berseň, malyň şerini boýnuňdan aýyrarsyň diýipdir. Malyň zekadyny berdiňmi diýip, şoň şerini boýnuňdan aýyrarsyň. Ýagny zekady bermän kyýamat güni başyňa geljek şerleri, näme üçin zekat diýilen buýrugymy ýerine ýetirmediň diýlip başyňa geljek bela-şeri boýnuňdan aýyrdyň diýipdir. Ýene hadysda Pygamber aleýhissalatu wesselam näme diýýär? Eddiz-zekatel mefruda fe inneha tuhratun tutahhiruke. Zekadyňy ber, zekat seni päkleýän zatdyr, ýagny arassalaýan zatdyr diýip, malyňy arassalaýan zat eziz jemagat zekadyň. Malyň malyňa bela-beter gelmän, bela-beterden arassalaýyn arassalanaýyn diýseň, Söwda maly bolubiler, hakyky haýwan maly bolubiler, zekadyňy bermeli. Üşüriňe gurçuk gelmesin, bela-beter gelmesin, hasylym gowy bolaýyn diýseň, üşüriňi bermeli. Her bir zadyň özüniň Allatagalaň goýan bir bahalary bar. Gymmat, baha goýmasaň musulm adam diýlen bir şeýle bir zat gymmatyny bilenak hiç bir zadyň. Ýene bir hadysda Pygamber aleýhissalatu wessalam aýdýar, Hassinu amwalakum biz-zekati. Malyňyza zekat bermeklik bilen gala salyň. Ýagny zekat beriň-de, zekat bermeseň malyňa geljek bela-beteriň daşynda gala bolsun. Zekadyňyzy beriň, malyň daşyna gala bolsun, şeýle bir gala bolsun, bela-beter şoňa gelmesin. Bela-beterden bolan galany zekat bermeklik bilen salyň diýipdir Pygamber aleýhissalatu wessalam. Ine eziz jemagat, şonuň üçin Zekadyny bermediňmi, Allah saklasyn, Allah Tagala öz buýrugyny, ol Allah Tagala özüne ber diýene Allahus Samed, Allah hiç zada mätäç däl. O Subhanallah, nogsan sypatlardan päk bolan Allah. Zekady ber diýen musurman musurmany söýsün, musurman musurmanyň kynçylyk bilen synag edýänlerini baýlaryň elinden baýlyk bilen synag edýänleri bilen baglanyşdyrýar. Baýlyk bilen synag edýänlerini bermeklik bilen synaýar, garyplyk bilen synag edýänlerini almak, sabyr etmeklik bilen, ýöne netijede olar oňa berip bir-birini saglap durýar. Doly her bir musulman zekadyny doly çykyp, doly şeraýatyna görä edip baý musulman bolubilýän bolsa garyp galmaly däl eziz jemagat. Şonuň üçin dünýewi ylym bolsun, dini ylym bolsun, ahyr halkyň, il-günüň haýyrlanýan ylymynyň ugrunda gezýän adamlar barmy, şolara zekadyňyzy bermeli. Hawa, haýyrly nesiller ýetişsin, haýyrly oglanlar, gyzlar ýetişsin diýip.